Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziz milletimiz, dostlarımız, qadırlarlar, batırlar. İnni inşallah bundan sonra şu bir asay baştan internetin üstü bilen, sosyal medyaların üstü bilen hareket edip başlayıveririz. Bugün gepleşecek zadımız şu iki zat hakkında gepleşeceğiz. Birincisi şu 25 mayda Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin prezidenti Türkmenistan'a barya. Şoňa köp adamlar haýyş etipdirler. Şoňa bir Gurbanguly Muhammedow aýtyp goýber, Gurbanguly Muhammediň wagty ýokdur, at çapmaly, balyk tutmaly, aýdym aýtmaly. Bu adamyň wagty ýokdur. Şoňa bir aýtyp goýber, bildirip goýber diýip durlar. Hemme zaman çykyp aýtyp durlar adamlar. İnşallah şu 25 may günü bir dänem dostlarymyz aýdy ki, İstanbuldaky Ýaşlyköýdäki konsoloslugyna mitinge baraly diýip durlar. Eğer barem bolsak, hiç kime aýtmany, bildirmäni şu 20-30 sana adam bolup baralda 20-30 minutiň içinde miting edildi, gaýdaly ýaşaýar. Azam bilen saat 8-9-lara barasmy, bir gepleşes ony. Çünkü öňkü saparda polisiýalar maňa aýtyp goýberdi şu, mitinge gelmäňler bundan sonra. Gelýän bolsaňyz hiç kime aýtmany, geriňlerde miting edipdi, gitip galyňlar tiz. Sonra biz hem gözleýäs, tap bilmeýäs bar bilen. Tamam diýäs, goýýas, bolmasa konsolosluqlar bizlere öňünden habar berip bizar edýär, bizi bıktırdılar diýip aýdy. Şoň üçin inşallah mitinge barýan bolsak, 25 mayda eger barjagymyz çyn bolýan bolsa, inşallah aýdarlar, erti bir günem habar çykarlar. Hiç kime aýtmany, bildirmäni baraly, nesip etse. Baryp şu ýerde sırazy 20-30 minutyň içinde miting edip tiz gaýdaly. Birincisi bu. İkincisi şu Azatlyk radiosu hakkında bilen ki Azatlyk radiosynyň kezzapları, şeytanlary hem diktatorun pulunu alıp, hem Amerikanın pulunu alıp, hem başka bir mafiyaların pulunu alıp işletdiren bir radyolar bolar bilen. Türkmenistan'ın nämesi bolsun, azatlygy bolsun, Özbekistanyň azatlygy bolsun, belkilerim şondan mı galyşmaýar. Şunu burada dedeli, şunu nätip bir ýogatyp bolýar, şunun yerine bir şu satkyn ýanky radioda işleyen kezzaplar bar da bilen bolsan şu bir ýanky. Hökümete tutup berýän mehemanyň işgärleri, başka speslužbanyň, FSB'nyň itleri, zatlary bar da bu azatlygyň içinde. Şolar nädip ýüze çykarýas diýipdi. Muny inşallah ýakynda bir plan çyzýas, şeýdip bir. Hakykatan bu Azatlyk radiosyny täzelemesek bolanok. Çünki dim ýalancı kezzap özlerim görýän şu mitingler edilýär. Biri gelip video zada almıyor. Biri gelip şu näçe gezek konsoloslugyna miting boldy. Bir gezek bir şeýerde durup çekmedi. Şoň üçin inşallah muny bir gowadyp Joe Biden'a inşallah ýetirmeli. Beýany gowul kidi Allahyň izni bilen. Şonu aýtjakdym inşallah şu 25 mayda edilecek miting hakkında erti bir günem habar bolup galar. Sizler hem habardar bolup durunlar. Şeýdip özümiziň demokratik hak hukuklarymyzy talap edelim. Eger biz hareket etmesek başkalar hiç kim kömek etmeýär. Eğer biz birleşmesek başkalar bize hiç kili kömek etmeýär. Şoň üçin hiç kaçan ýatdan çykarmaň. Hareket etmezden bereket bolmaýar. Elbette bu diktatoram gider, başkalaram gider. Ýöne hökmen hareket etmemiz gerek. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.